Liwap we Mary vilayetleriniň dükanlarynda çilim sowdasy ýene peýda boldy. Satuw ýer bilen başlanýar we köp sanly polisiýa işgäriniň gözegçiligine geçýär. Nowatlar müň adama ýetýär. Käbir ýagdaýlarda aýal alyjylar nowatdan çykarylýar we olara çilim satylmaýar. 30-njy ýylda Türkmenawat şäherindäki we Liwap vilayetiniň etraplarynyň döwlet dükanlarynda çilim satuwy gaýtadan başlandy. Nowatlar birnäçe ýüzden, birnäçe müň adama ýetdi. Bu arada habar berýän Azatlyň habarçylary çilimiň sowdasynyň ýerden başlanandygyny, her dükanda 10 töweregi polisiýa işgäriniň gözegçilik edenligini görüň berdiler. Çilim her adam başyna 2 guturdan satyldy ýöne öňki aýlardan tapawutlykda bu gezek nowata gaýtadan durup ençime gezek 2 guturdan çilim satyn alyp boldy. Azatlyň Liwapdaky habarçysy her kimin birnäçe edek nowaty durup her gezek 2 guturdan çilim satyn alandygyny belliýär. Şeýlelikde käbirler birnäçe gezek nowaty durup onlarça guty çilim satyn alyp bilipdir. Azatlyň habarçylarynyň aýtmagyna görä polisiýa nowatda duranlara ýedigderli gözegçilik edipdir. Jedel göze çykan halatynda polisiýa düzgüni bozanlary nowatdan howp tutsak edilmeginiň mümkindigini duýdurypdyr. Habarçylar çilimiň satylyp başlanmagynyň görülip eşidilmedeki tolgulma döredenligini aýtdy. Çilim satyn alan alyjylar köplençe satuw gutarmanka has köp çilim satyn almak üçin gaýtadan nowata durupdyr. Puly bolmadyklar karz alyp şol gün gaýtaryp bermek wadasy bilen çilim satyn almaga howlugypdyr. Azatlyň habarçysy polisiýa şäherleriniň özleri üçin uly mukdarda çilim satyn alanlygyny görendiklerini aýdýarlar. Liwap vilayetiniň döwlet dükanlaryndaky bu çilim sowdasynyň dowamında çilimi alyp satanlar hem gözeýilipdir. Çilimi satyn alyp derrew hususy dükanlary hödürlemek üçin nowata duran aýallar köpdi. Käbirler çilim satyn almak üçin karz edip birnäçe sagatyň içinde puly ýzyna gaýtarmagy wada berip sowda etdiler diýip dükanlardaky ýagdaýa sineden habarçymyz aýtdy. Çilim satyn almak üçin gaýta-gaýta nowata durdum. Ähli pulumy sarp etdim. Indi ony satmaly we gazanan pulumy azyk satyn almaly diýip Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Türkmenawadyň ýaşaýjysy gürrüň berdi. Başga bir denan 23 guty çilim satyn alandygyny ýöneýintek olary satjak däldigini aýdypdyr. Men olary satjak däl çilimleriň bahasynyň ýokarlanmagyna garaşaryn. Satuw gutarandan soň ýene bahasy ýokarlanar, soň sataryn diýip Türkmenawatly ýene bir denan aýtdy. 30-njy ýylda çilimiň bir gutusy Liwap vilayetiniň döwlet dükanlarynda 50 manada satyldy. Hususy dükanlarda 80 manada. Bir gün öň hususy dükanlarda şol bir çilimiň bir gutusynyň bahasy 150-den 200 manada çenli ýetýärdi. 30-njy ýylda Liwapda başlanan çilim satywy sagat 5-den 8-e çenli birnäçe sagatyň içinde dowam etdi. Döwlet dükanlaryndaky bu çilim sowdasynyň näçe günläp dowam etjekdigi entek belli däl. Geçen aýlaryň tejribesine görä döwlet dükanlarynda çilim sowdasy birden başlanýar, birnäçe gün dowam edýär we birden toktap birnäçe aýlap bolmaýar. Öňki aýlardan tapawutlykda bu gezek çilim satywy guramaçylykly geçirilipdir. Azatlyň Liwapdaky kanun goraýjy daralaryndaky çeşmelerine görä yerli polisiýa çilim satywynyň başlanmagyndan bir gün öňi 29-njy ýyłda habarly edilipdir. Polisiýa şäherlerine nowatçylyk borjy barada duýduruş berilipdir. Käbir ýagdaýlarda käbir ýaşaýjylar günüň ertesi boljak satuw barada eşidip eýäm 29-njy ýyłda akşam dükanlarda nowata durupdyr. Şol gün marada hem çilim satyldy. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä 30-njy ýylda yerli döwlet dükanlarynda çilim satyldy. Bu sebäpde hem çilim sowdasy polisiýanyň güýçli gözegçiliginde geçdi. Liwapdan tapawutlykda marada aýallara çilim satylmandyr. Polisiýa köplençe denan alyjylary nowatdan howpdyr. Şol bıraksyň özünde habarçynyň belleşi ýaly polisiýanyň arasynda tanışlary bar bolan adamlar çilimi çäksiz mukdarda satyn alyp bilipdir. Bu aralykda Liwapda hem aýallary nowatdan kowmak synançyklary edilipdir. Liwapdaky habarçymyzyň sözlerine görä, emma bu ýerde polisiýa aýal gyzlary çilim nowatyndan çykarmaga synançanda olardan berk garşylyk görüpdir. Birnäçe ýyl godal türkmen häkimetleri 2025-nji ýyla çenli ýurdy temmäkeden doly azad etmek meýilnamasyny elan etdiler. Türkmenistan 2011-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasynyň temmäke garşy görüş konwensiýasyna goşulandan soň ýurtda temmäki önümleriniň ilaty el ýeterliligini berk çäklendirdi. Şol bıraktyň özünde-de yerli synçylar häkimetleriň temmäke garaşly adamlara medisina kömegini bermek üçin ýeterlik çäre görmeýändigine, şeýle hem temmäki önümleriniň sowdasyndaky korrupsiýa göz ýumýandyklaryna ünsi çekärler.